Tamam dostlar, bugün yine de PUBG'da video çektim. Bugün PUBG'da siz ben Arena oynadım. Oynawatayım. Bugün men sizin diyen zatlarınızı klasikte indiki modda ettiğin zatlarınızı edip sondan win alacak bolyan dostlar. Eğer siz ettiğin zatlarınız edeyin komentariya yaz. Näme etmeli mesela käbir adamlar aýtýar bıçakda win al palan like geli. Şolar ýalyk bir görew beriň maňa, men ýerine ýetirjek bolaýyn. Eger ýetirjem diýişiňiz ýa like'laram basyň dostlar. Häzir men like sorajak, maňa like berýär. Hey dostlar, bir köpden bäri zat oynamak, arena diňe rank gasyp edin. Şoň üçin bir öwrenşip bilemek häzir. Son lobby oynaşak bolýan oglanlar, men lobby'ga gelber idim profiline ba. Dostlar görüşüňiz ýaly. Oynaşak bolsaňyz oynaşyp bolýandyr. Ýa bolmasa komentariýada kim bilen lobby oynaşmalydygyny ýaz. Hey bele. Dostlar, sizem eger men bilen oynaşak bolsaňyz nemämde idim badyr. Komentariýalara ýazyn dostlar. Bizde Pinkbert'de 152 MS diye bile. Näme görew ýetirmeli bolsa ýazyn, köp zat etmeýin, garaşmaýyn haýyşyň dostlar, bir golda alyň. Hey oturup dursaň alyp bolmak kynao. Bizde Pinkbert'de 68 masa normal näzir. 117 masa bile. Gördüňmi o Pinko dostlar? Men cheat zat ýakamak, Upayne ýakamak dostlar, şoň üçin dostlar, indi videony kän uzun etjekdim men. Siziň ýanky aýdşym ýaly komentariýa ýazyň näme etmelidigini. Bolýa dostlar, udaçy, like, podpisasiýa ýadyňyzdan çykarmaň.